Bir var eken, bir yok eken. Qadim zamanlarda aylar uşka diýip gyýy ýaşapdyr. Söýgüniň ýok döwründe aylar uşka özüniň hakyky söýgüsine döşüpdir. Eşde orada söýgüm diýsene. Ýer bolýar. Goý. Ha? Goýsy men görüň bereyinmi? Ýa-da ýok, tomoş ediň teňizle. Birisi çıktı yolumdan, vakaylar siz sorman. Geçip giden diňimden, zordan galym eremen. Düştüm oğlanın ýerine, yüremek meseleden. Şol günden berinni, diňe şol bolly aladam. Men otda gelýär görürsüm, gelen ok bir ýerde durusum. Ýanynda birini göräýsin, gelýär tutup şonu urusum. So gerek, mana so gerek. Başkaları bana dedirik. So gerek, mana so gerek. Berde benim var ceset. So gerek, mana so gerek. Başkaları bana dedirik. So gerek, mana so gerek. Berde benim var ceset. So gerek, so gerek. So gerek, mana so gerek. Beni sevmeyeni izleyen başkaları o kadar. Kıskanamam ölüp baryan. Vah bolayın sen sadağın. Gıylar deymen Aylara. ol sana derem nasip. Yüzümü alsa alsın, sevgimi kalayın deyim. Men otda gelýär görürsüm, gelen ok bir ýerde durusum. Ýanynda birini göräýsin, gelýär tutup şonu urusum. Bakın ka. Sen kimindi? Aylar uşka? Of. Men iyicicigim. Men teňnem üçin gamlanýanyň bilýär. Sen gamlanma. Hani göz ýaşlaryň süpür? Bir killa. Sen bir ýerde aşyk bolup, duşy ödesiň ele şeýlemi? Bilýän. Men seni şu dünýäde iň owadan gyýlan birine görüm. Bolýarmy? Menmi? Allah Allah, seni. Hananna, sen taýynmy? Onna başlaýar. Ha, goşukdämi? Onda başka. Yine değil mi? Hop. Aa. Feýa. Muň owadan näne? Wow. Yöne bu zati saat 10 geçenlidir. 12'den soň hemme zat gaýyp bolar. Bolýar. İyicicigim, oğlum. Sağ ol Feýa.